Türkmenistanda bayramçylyklaryň golaýlamagy bilen häkimetler howpsuzlygy gözegçiligini artdyrýar. Türkmen başyda komendant sagady girdildi. Polisiýa akşamlaryna köçelerdäki adamlary saklaýar. Häkimetleriň ygtybarly hasaplamadyk adamlary wagtlaýyn tutsak astyna alynýar. Ilatdan özlerine we çağalaryna göz gulak bolmak barada dilhat alynýar. Türkmen başynyň ýaşaýjylary betaraplyk we täze ýyl bayramçylyklarynda ýanygyň howpsuzlygyny berjay etjekdiklerini, oturulşy kuramajakdyklaryny we üýşmelerine hem özleriniň hem de çağalarynyň gatnaşmajakdygyny ýazmaça görnüşde kepil geçmäge mejbur bolýarlar. Ýanygyň howpsuzlygynyň işärleri öýme-öý aýlanyp ýaşaýjylara ýörite kagyda gol çekdirýär. Ýanygyň howpsuzlygy gullugy öýleri aýlanyp raýatlardan ýanygyň howpuny düşündirýär we hata gol çekdirip alýarlar. Elektrik enjamlary hem barlaýarlar. Dip Adatlyk radiosynyň habarçysy 7 dekabrda Balkan welaýatynyň habar berdi. Şeýle resmi nama gol çeken raýat talaby bozan halatynda jogapkärçilige çekilmäge razylyk bildirýär. Ilada bayramçylyklarda oturulşy guramazlyk we enatalaryň düzgün bozan çağalar üçin jogapkärçilige çekiljegi barada şoňa meňzeş duýduruşlar öňe berilipdi. Geçen ýyl dekabr aýynda mugallimler, okuwçylar we olaryň enatalary petardalaryň ulanylmazlygy barada duýduruş alyp talaby bozanlara garşy türme tutsaglygy ýaly çäreleriň ulanyljakdygy aýdylypdy. Ondan ozalky ýyllarda elde ýasalan petardalardan helakçylikli ýagdaýlar ýüze çykypdy. Bu aralykda şu günler Türkmen başyda polisiýanyň patrul ulaglary aýlanýar we akşam 21:00-dan soň köçede ýören adamlary saklaýar hem polisiýa bölümlerine gidýär. Adatlyň habarçysy bilen gürleşen polisiýa işgärleri köçede magsatsız gezýänleriň saklanýanlygyny aýdýarlar. Saklanan raýatlar wagtlaýyn tutsakana salynýar. Köçede saklanan adamlar köplenç gejesini polisiýa bölüminde geçirmeli bolýar. Saklanan adamlar akşamdan ertesi saat 10 çilini tutsakanada galmagy mejbur bolýarlar. Haçanda polisiýanyň başlygy gelip gol çekýänçä Dip ýagdaýdan habarly Türkmen başyly çeşmeýär. Şäher ýaşaýjylary komendant sagadynyň girdilenliginden özleriniň bihabar galandygyny aýdýarlar. Akşamlaryna köçe çykmagy çäklendirme girdilenligi barada ilata resmi taýdan habar berilmändir. Şeýle-de Türkmen başynyň häkimetleri ozalky ýyllaryň tejribelerine eýerip ygtybarly hasaplanmadyk raýatlary wagtlaýyn tutsak astyna almak çäresine geçirýärler. Narkologiýa hasabyynda duran arakorlary Akdaş türmesiniň ýanyndaky izolatorda 3-nji ýanwara çelini saklamak hakda ýokurdan karar edildi diýip polisiýa töwerekdäki ähli arakorlary alyp gitdi. Dip Türkmen başyly söhbetdeşleriň ýene biri gurrun berdi. Ýagdaýdan habarly Çeşme 5 dekabrda başlanan bu işin şäherde bayramçylyk günlerinde asudalygy saklamak maksady bilen edilýänligini belledi. Şeýle-de onuň sözlerine görä şäherde dilekçi çağalar, dilekçilik edýän maýyp adamlar we öýsüdler hem wagtlaýyn tutsakana alınıp barylýar. Odallar bolşýaly ýurdun başga ýerlerinden gelip Türkmen başyda işleýän içerki migrantlar hem şuwlar ýaşaýan ýerlerine kowulýar. Olardan 10-njy ýanwardan öň Balkan welaýatyna gelmejekdikleri hakda dilhat alynýar diýip çeşmeýär. Mundan daşary alkogol içkileriniň we çilimiň sowdasyna gözegçilik hem güýçlendi. Sowdany okatlarynda alkogol içkileriniň hem temmäki önümleriniň satylmazlygyna gözegçilik edilýär. Yerli häkimetler we polisiýa çäklendirmeleriň sebäbini düşündirmeýärkä bu ýagdaý ýurdun betaraplyk gününe we täze ýyl bayramyna taýýarlyk görýän wagtyna gawat geldi. 10 dekabrda bellenýän betaraplyk senetiniň öňýany ýurtda ýyllar boýy howpsuzlyk çäreleri güýçlendirilýär we ila türli çäklendirmelere sebäp bolýar. Ýurdun bir welaýatynyň paýtagty ýa-da başga iri şäherine baryp gazanç edýän içerki migrantlar ýazga duran ýerlerine uğradylýar. Narkologiýa hasabynda duranlar wagtlaýyn tutsak astyna alynýar, ilatyň hereket azatlygy çäklendirilýär.